Salam, hormatly watandaşlar. Bugün 15 fevral. Bu sene bütün postsovet respublikalarına hatira günü bellenilýär. Sebäp 1989 ýylyň 15 fevralyna Sovet goşullary Owganistanyň çykarylypdy. Bilşimiz ýaly 1979 ýylyň 27 dekabryna Sovet goşullary bir gecede Owganistanyň territoriýasyna salyndy we şol ýerde 10 ýyllap hereket etdi. Geçen 10 ýylyň dowamyny bütün SSR boýunça yglan edileni 15 mogoly esker Sovet tarapyndan eskerler ýa ofisiýerler wepat boldy. Şol sanyny biziň Türkmenistanly ýyllaşlamyzdan 335'si wepat bolup 770'den şol uruşdan yaraly dürli formadaky 1-nji, 2-nji, 3-nji grup invalid ýa yaradar bolup geldiler. Jemi şol uruşa Owganistanyňky bolan uruşa Türkmenistanyň territoriýasyndan 22.400 ýigit gatnaşdy. Bu dürli milletleriň wekilleri var. Esasan şol türkmenler, soňra beýleki milletler, ruslar var, ukrainler var, özbekler var, tatarlar var. Şol döwür Türkmenistanyň territoriýasyny ýaşaýan milletleriň ählisiniň ogly şu taýda gulluk etdi. Bärde bellep geçmeli zat oğlum aýyp geldim, men näçe ýyllar boýy aýyp gelýän zatym şol uruşa esasan äkidilen ýa şol uruşa gönderilen kategoriýa kontingent işçi daýhanyň çagalary boldy. Şol döwür SSR döwründe Türkmenistanyň ýol başçy wezipede kärde ýa şol ýol başçylyk töwereginde işlen adamlaryň ogullarynyň gulluk eden adamlaryň sany 1%-de ýetene. Ähli şu gulluk edilen için. Esasan şu işçi daýhanyň çagasy uradyly şol Nägehan uruşy. Men şol uruş barada 1989 ýylyň bäri aýdyp gelýän ýazyly ýerlerken gazet diýdi, jurnal diýdi, telewizion diýdi. Men şo uruşy hiç kime gerek bolmadyk Nägehan uruş diýip atlanýar. Özüm, men şahsy pikirim. Ýogsa men şo guramaň başlygy bolup aýtmaly zatym bardy, şonu hem men aýtmaly boldum. Ol o taýda çekinilip ýa utanlyp edilen zatlar, ol aýdylan zat men öz isku durmuşymda, isku dünýämde gelen netijem şol uruşy gören adam hökmüni. Şol uruşy biziň goşullarymyz, biziň ýigitlerimiz salynmaly däl diýip men şu güneçeli şol tasdiklap geldim. Näme üçin? Bärde iki sany faktor bardy. Birinjisi getirilen faktor şol Owganistanyny sawur revolýusiýasy diýip 77-nji ýylyň aprel aýyna revolýusiýa bolup padşahny zawur şany agdaryp ýerine şol Nur Muhammed Tarakin hökümeti geldi. Gara şo taýda onsoň millet iki bölünip bula bir-birini şo taýda öldürüp başladylar. Haýsy topar üstün çykmak maksady bilen ýa hakimiyeti basyp almak maksady bilen. Nur Muhammed Taraki Moskwa bilen ara gatnaşy gowy, o kommunistler bilen gowy, ondan şoň üçin ol kommunistlerden kömek sorady. Olar işi güýjüne urady, ýa-ni inženerler diýdi, näme diýdi, elbetde harby maslahatçylaram baranlar o. Ta şo 79-njy ýylyň dekabryna çelli Nur Muhammed Tarakiňe öz köşküni agzyna ýasyk goýup öldürdiler. O Niyaz ferişleri ýaly. Onun ornuna da Hafizullah Amin diýip birini getirip koydular. O Aminam iki tarafa diýişleýän eken SSR-de, Amerikada, ene onsoň ol iki emjegemi oturan adam, onsoň bärde Moskwa adamynyň oýuny bilip, soňra 27-nji dekabrda goşun salyp, ilkinji nowatda Kabul şäherini Hafizullah Amin'in köşküni gawap, onuň özüni ýok etdiler. Ine şondan sonra Najibullah geldi hakimiyet başına. Buna tarihi ullukan aýdyp oturuljak bolsa onu tarihçilerin işi ýönünden öl bilýän zatlamaydy ýa-ni gysgaça. Sebäp bir topar biziň watandaşlarymyz, Türkmenistanlymyz, dinarlarymyz bardy. Näme üçin ýaşa döwür gidip özüňiz musulman bolup musulman doganyňyzy öldüripsiňiz diýdi. Ýok, watandaşlar ol beýle däl. Biz otak barmakak olur eýýän bir-birini gyryp otylar.
şuun kunem şol seredin o ansanın içinde partlama iyidine partlama uruş uğruna üstüne uruş o ansanın ilerisi gayrasına topallaya demir gazı gün ortasına bilen arasında oňşukluk yok. Bizimkilerin girdilerinin ýeke sebäbi olam getirilýän bizimkiler diýeni SSR'ın goşun salmagynyň esasy sebäbi we getirýän delilleri eger biz şo tak barmasak birinjiden Amerikalılar barjakmyş, ikinciden o yemeden Owganistanyň ýanky narkotrafik ýanky tiryek diýdi, gerayin diýdi, meň diýdi, näme diýdi, şolar Türkmenistanyň içine geljek. Şu zatlaryň Türkmenistanyň SSR'ın territoriýasyna ýaýrajak Türkmenistanyň üstü bilen Özbegistanyň ýa Täjikistanyň ýa-da Gyrgyzstanyň. Şol trafik azda kany häziren bar ýöne olar giýdiň hereket edensen göze görnüp duranakda. Ine şol hereketi bärik geçirmelik maksady bilen salyndy diýip ine Sowet Soýuzynyň eden beýannamasyny aýdylýar. İkinciden yine de bellak geçmeliler. Inni tarihi sinesek görünüp dur. Inni SSR koşunu çıkardı. SSR dargadı. Yıkıllı yumurlu. Sonra Amerikalılar öz koşunu salı. Öz koalisiyası bilen. Häzirim şo taýda olur. Ýöne şol Owganistan döwleti düzeldi. Elbette yok. Häzire çeli şol ýurdun içi uruş. Şol ýurdun içi dawa, ölüm hemme zat bar. Diýmek bärde günä bärde bizim şu Sowet goşunynyň salnynyň hataryny Türkmenistan ýigitler musulman bolup barp musulman dogan öldürýän gidenler. O taýda uruş boldy. Watandaşlar dogry düşünün. Bir gepleşikler sen or gelip ene goňşy bilen goňşy gepleşer ýaly. Ol 1 kilometr aralykda du pesenden biýrek garşysyny. Kim birinji mäşany gysyp ýetişdi şol diýri galy. İkinji bolsaň sene ýam ýok. Ine şolar ýaly şertdi ýeňseden biýrek urulup uruşul o taýda front bolup gapma garşy söwüş käbir ýerde bolan bolmasa atak diňe şol giýjelerine ýollar minalaryny günnüýlerini ýene de bir zatlar edildi guýular zäherlerini zasada gurnurly ýanky gaba edilip zat edilip ine şeýdip şo ýerde şolar ýaly lokal kijek uruşlar dowam etdi. Ýöne şol uruşda Owgan halkynyň 1 milliondan 2 million aralygyna adam öldü diýip aýdylýar. Ýöne oňa faktiski subutnama ýok. Sebäp o taýda Owganistanyň pasport sistemasy bolmansa adamlar şol ilat ýazyw geçirilmänse ol belli däl. Her zat bolup biler. Ýöne bir maglumat aýdyp biljek adam şol SSR tarapyndan şol döwür şol uruşa girdi çykdy gatnady ady bilen egini pagorly ýa pagonsuzlaryň sany 1 million adam diýip aýdylýar da 10 ýylyň dowamyna. Demek şo her ýylda şol 100 000 adam gatnap durup durda eger 1 million bolýan bolsa onu köpersek 100 000 bolsa her ýyl onu köpersek 10 ýylda 1 million adam bolýar. Ine şol uruşa gatnaşanlaryň umumy sany şol wepat bolanlaryň sany SSR boýunça 15 000 bolýar, Türkmenistanyň 335 ýyl. Ine näme boldy? 90-njy ýylda 89-njy ýylda men Gyzlarbatda şol Türkmenistanyň Gyzlarbatyň raýon sowetini döretdim. O internasionalist eskerler. Onu biz keypine döredimde onu biz mejbur bolduk etme. Şol ýanky Owganistanyň gulluk eden ýigitlerini şol 23-nji fevral şol ýanky har bolan güni bolansaň ýygnanşardyk-da gullukdaşlar hökmüne. Ondan şo taýda gaty köp mesele ýüze çykýar. Ay ine otak bardyk hökümet kömek etmedi. Jaýyny obata goýdyk, onu edenak. Maşynyny obata goýdyk, onu berenak. Melle galjak bolýar, ol ýok. Kredit aljak bolýar, bi ýok. İşe yerleşecek bolýar, yenem ýok. Men invalid, elim protesiz ýa ayagym protesiz, hiç ýyl kömek ýok. Emma biziň elimizde şahadatnama bar, ýeňillikler bardy. 86-njy ýylda şu ýemani Owganistanyny gulluk eden internasional eskerlere ýeňillik bermek barada şol döwrüň SSR Ministrler Sowetiniň kabul eden karary bar. İlkinji nowbatda beýik watançylyk uruşunyň veteranlary bilen den hatarda internasional eskerlere berilmeli ýeňillikler sanawy bar. Okuwa girene, işe durany, din jalmaly bolany, rehabilitasiýa geçmeli bolany, ennamjany saglygyna seretmeli bolany. Şo zatlar edilmänsen öz ara oturup ýeýrenşerdik.
Ondan şolun içinde bir hat petekten bas çıkaryan, arda yazman, başaryan men bolamsam ondan yerli gurumalara arda yazıp başladım. Şuları kömek etmen. Ine plani şundan necir çekiyor. Plana şu yetenek şular. Yerine hiç reaksiya yok. Aşağıda hata uğradı. O taydanım hiç saat eger barın kapımızda näme olursa bizi uğrattık. Bar gün molip kovurdular. Bollu o zatlar. Onu ahir soň paltamy daşa degenden soň şo kızlar bodun komsomol gurumasynyň kaptalyny biz özümiziň internasionalist gurumamyza maşdyk. Sağ bolsun şo döwrüň komsomollary esasen şo komsomoluň birinji sekretary Täş Mehmet Garaýew diýilen ýigit bardy. Ol kızlar bodun Garaýewler diýip iň uly hormatly sylaly maşgalasynyň wekili. Agalary kimisi başlyk, kimisi doktor, kimisi şular ýa intelligens maşgaladan çykan ýaş ýigit. Yani gollayan nädine şeýdip biz şo taýda respublika boýunça ilkinji şäher sabiýaty, ýa raýon sabiýatyny döretdik internasional. Soň ýuwaş-ýuwaşdan şu biziň tejribämiz töwerekdäki raýonlarda, ýa-ni şu sözle bilen aýtsak, etraplarda, zatlarda ýene döredip başladyk. Haçandan men ýanwar aýyny deputat saýlanamdan soň 90-njy ýyl. Şol ýylyň mart aýyny Aşgabatda ýygnak geçirip internasional eserleriň respublikan sabiýatyny, ýa-ni şurasyny guramasyny döretdik. Resmi ýagdaýda men şon üçin aýdym. Türkmenistanyň ýeketäk resmi taýdan ykrar edilen we hasaba alynan jemgyýetçilik we syýasy gurama kompartiýadan daşary. Ýa şo biziň internasional eserlerimiziň guramasy. Ine şol ýerde de 3 sany kandidatyň içinden şol sese goýuldy, ýapyk ses berildi. Ine şo taýda men kandidaturamy şo zala ýygnanan delegatlar, ol delegatlarym Türkmenistanyň ähli welaýatynyň, ähli etrabynyň gelen internasionalist eskerler. Ine şo taýda meni özlerine ýol başy edip saýladyr. Ine şondan soňra şol ýerde ozal kızlar wagtda tejribämiz bardy. Şol internasionalist eserleriň atlaryny, köçeleri dakmak, mektepleri dakmak, ebedileşdirmek şolaň adyny, şolaň gerek berene şol muzey eksponatlaryny döretmek, enatasyna kömek etmek, soňra şol niýazdan talap edilip her bir wepat bolanyň öýüne şol döwrüň puly bilen 10.000 rublyň bir gezeklik kömek etmek. Olam 10.000 rubl ýaly pikir etseň şol döwür jugulu maşynyň gymmaty 6-njy modeli 9.500 mi 9.300 rubl. Demek şo bir enatasylaryna maslahat berdim, siz puluny almaňda maşyna alın. Maşyna alsaňyz ýa ýygyna galan jigileri miner, toýa miner, öýüňizde bar sizine ila beýle akdar ýok. Gerekmejek bolsa da satsaňyz ana bazarda jygyrlykda şoň bahasy 25.000 ýa 30.000 aralygyna şo jiguli maşyn. Demek hökümetiň berjek kompensasiýasynyň üstüne de ýene 2 çesse girdeci boljak oşuny öz maşgala durmuşyňyza şol ýanky wepat bolan ogluňyzyň hiç bolmany öýdi bolmasa da adyna geljek biraz kömek bor diýip ine şeýle maslahat bilen men enatalara çykdym. Olaram şuňa razy boldular. Onuň maşyny ýokdy. Nerden almaly? Respublika gelýän bary ýogy, Han Ahmetow ol şu döwür Sowet ministriniň başlygydy. Ýalňyşmaýan bolsam, Jem Respublika 2000-2400 maşyn gelýärdi, dürli modeller. Ben nädip bolar? Sen nädip berýän bolsaň şo hyly ber. Han Ahmetow bu adamlar, bu ýigitler gidip watan üçin ýa watanyň buyrugy bilen gidip şo taýda wepat bolup geldiler. Ýylyny galan enatasyna kömek gerek geldi, ýa bular näme etdiler? Pul berýän ol bir bölek, emma maşyn alsalar ine ýadygarlyk bor dogorlarynyň adyny. Şol ne sag bolsun gulagy görden ýa ine Han Ahmetow şo ýa golç razy bolup soňra ýörüýte pastanawleny çykartdyr içerki ýeme boýunça. Türkmenistana gelen ähli maşynlaryň içinden şo 335 tane maşyny Owganistana gulluk edip şo taýda wepat bolan esgerleriň enatalaryny gowşurmak bar. Şolara satmak bar. Sebäp bir zat bar, watandaşlar dogry düşün. Şol döwür Türkmenistanyň bir ýeňil maşyn almak üçin döwletde nowata durulýardy. Ol nowatdan kimse 10 ýyl garaşdy, kim 15 ýyl, 20 ýyl garaşy watan adamlaryň bardy, nowata ýetme. Sebäp ol ýokarda otururlar öz adamlaryny sokýarlar, ýa şolary birini sok, biriniň adyny ýazyp şoň adyny soňra maşyn edinýärler. Şo ýanky korrupsiýaň bir çeti şol döwürem bardy.
Ene şeydip şu mesele çözüldü. Ondan ene bu guruma elbette men gaýdýançam dol hereket etdi. Sonra bunu niyaz alıp yapmadı guruma. Şura çelli yapılanak bizim gurumamız. Onu yapmak için hemmemiz yığınamalı. Şu sany menin barmalı, şo için yığınalı. Ähli welaýatda şu guruman döredin 68 etrabın 11 şäherin emesi 5 welaýatyň internasionalistleri bir dala ýygnanýança o gurumany hiç kim onu gol çekip müňezek ýaparlaryna da emesi ýok, ýuridik güýji ýokda. Niýaz yapmady şonu belli. Onuň internasional eserlerini ýapdyrmajagyny. Ýöne onu allyda ýuwasyjyk bilen getirip ýanky beýik watançylyk uruş veteranlary bar. Şolaryň gurumasynyň içine sokdy. Olaryň başlygy şol döwür Seyit Niyaz Ataýew diýen bir ýazyjy bardy. Ol uruş döwrü gulluk etdim diýdi. Sonra adamlaryň aýtmasyna görä men ýa-ni gulluk eden adam däl, 41-nji 45-nji ýyl. Ýöne ol şol ýemede şol döwür ýanky NKWD-dan goşulyna gulluk edip, şo uruşdan ýygyna gaýdyp gelýän goşullar saklap ýa ýygyna gaýdan atyp ýemedip beren adamlaryň biri eken. Ene şol internasional eserler şol golasyna düşdi. Olar meni hemmesini ýok etdi. Olary ýok etdi diýen, olary berilen ýeňilliklerin ählisini ortadan çykardy. Ene şeýdip ýuwaş-ýuwaşdan internasional eserler döwlet boýunça goýulan ýeňilliklerinden mahrum bolýar. Ýöne bir ýetişen adamy şol 90-njy, 91-nji, 92-nji ýyllarda 92-nji ýylda hawa şol ýokary okuw jaýlar bar Türkmenistan universiteti, institutlary şolaryň hemmejigine ene ýeňillik ýagdaýda bilemek şol 3 ýylda jemi bir 200 oglany goly okuw ýerleşdirdik. Oşno kuwar gaýbany diýdim de. Yerleşdiler. Elbette olar gotarandyr okuwun öz ornuny spesialistan bolandyr. İşläp merendir. Häzirem işleýändir sebäp olar enta pensiýa ýaşyny etene. Ene şolar ýaly bolan ýagda umum watandaşlar internasional eserleriň durmuşyny. Onuň üçin biz ýöýte gidip otaýda öz musulman toğullamyzy atdyk diýse o ýalňyş bar. On beýdimi? Şunam uruş gidip öti, olaram bir-birini öldürüp ötüyor. Musulmanlar mı? Öz bir-birini öldürüp ötüyor. Ya Suriye'de, ya Irak'ta, ya Yemen'de, ya Libya'da bir-birini öldürüp ötürürler, olar musulmanlar mı? Olar mı? Hemmesi Allah'ın adı bilen ediyorlar bir-birinin karşısına. Onun için bey demek katı gelişikliği var. Onun sonra ne için gittiniz diýlen ýaly sonra şo döwren berilýärdi. Eger gitmeýän bolsaň şo döwür harby buýrugy ýerine ýetirmäligiň üçin 15 ýyl ýa-da atu. Hana şol döwrüň mesela kanunlaryna, konstitusiýasyna seredin, harby düzgünlerine seredin onları. Ya sen şo buýrugy ýerine ýetirmeli, ýa-da sen ýa 15 ýyl ýa-da atu hökm edilmeli. Gereğini sayla vermeli. Ana şunam şo da ýagdaý. Ine o da ura bolýan o ansan şolary uruş gidip dur. Ya bizde şumal iyi mesala ýagdaýda hana harbylarymyz ýerinden kellesini galdyrýam ýa şoňa ýok diýip bilýärlermi gurban gola. Bir lellimi, ha? Ähirisi şo egni general polkovnik ýyldyzlary meni iki satanyň arasyna salam berýär bükülip. Bular kimden gorkup edýär? Ya bular musulmanlarmy? Ha? Näme üçin öz halkyň onlarça müň adam türmelerde çüýretdiler? Ha? Bular musulmanlarmy? Onun için vatandaşlar sorag bereňizde şu iki tarapyny deň tutup, deň ölçerip bermek gerek. Ol ýigitler borcu bardy. Harby borcuny ýerine ýetirmek. Harby kasamyny ýerine ýetirmek. Olar şonu etdi. Harby kasamyny dönüklik eden türkmen men türemede eşitmedim. O warsany şolar ýaly haýlyk eden. Ýok. Diňe bir ýigidimiz ýetirim boldy, onu hem soňra tapypdyrlar. Ene boldy. Olam göni bir esker goşunma däli şol döwürki KGB hataryna gulluk eden starşy leytenantymy. Aşgabatyň Leningrad kolhozyny. Ene gysga çaýsak internasionalist eserlerin tarihi şundan ibaret. Onun ýatlama gündi biz hökman onu belläp geçýär her 15-nji fevral. Bütün öňkü SSR'in respublikalaryny hemme ýerde ol nähil rejim bolsun, kim häkimet başynda bolsun farky ýok. Biz şol taýda şurawy ady bilen gulluk eden adamlar, öz harby borcuny ýerine ýetiren adamlar.
ol SSR yıkanan bizler Niyazi hakimet başına da getiren şu internasyonel eserlerde ya Gurbanula hizmet edip oturanım olur da yöne baş dünya üyütgödi her hili yağdayla bütün halkımızın başına geldi internasyonel eserlerin şu halkın oğlu aydiyana 99% Uganistan'ı kulluğunun Türkmenistan'da eserlerin 99 götürümü işçi dayıhanın oğlu. Vepat balanmış olur. Ecir çekip oturanmış olur. Şu gün halkımızdan hiç il üyütgeşik yeri yok vatandaşlar. Şonun için halkın başına iyinin musallat bizim yigitlerimizin başına iyinin. Olaram halk bilen desem şu derdi çekip otuyor. Men şonu aytmakçı oldum. Şu tayda men internasyonel eserlere yüzlenmekçi bolýan hormatly eskerler, dogarlarym, jigilerim, yigitler, siz şol kıyınçılığı baştan geçirdiňiz. Hökümetin, döwlet işlerlerinin kapysyny näçe gezip kemsedilip kowuldyňyz. Şunça kıyınçılıkları ýurdun başta daşyny ol Awganystanyny gören horluklyň. Sonra da ýurdun içinde bürokratlardan, ýani wezipe parazlardan gören horlugyny çeken jebirler. Sonra da Niýazowyň rejimini inne mene Gurban bolýan gydan egniniz bilen çekip otyrdyň. Biz şu gün bütün jemgyýet bol, bütün Türkmenistanyň ilaty bol şu güne düşdik. Şoňa da bizim hemmämiz günäkär. Şol sany Türkmenistanyň internasyonal esgerlerim jogapkär. Sebäp şol döwür SSR ýykylyp Niýazow öz güýjüne girip başlanyny bizim hemmämiz 20-30 ýaş arasyndaky ýigitlerdik. Bir karşı durmalyk şu taýda döşümüz açyp. Hemmämiz bir adam däl, iki adam däl, 10 adam däl. Men bilýän näçe adamyň şu döwür şu zatlary dik durany. Ýöne ähliňiz durmadyňyz. Ýoksa biz ýurdun ähli obasyny kalhozyna şu döwür etrabyna şuň küdüllerini aýtsak şäherlerini deň ýaýran güýç haýsy obasyna bar şuň kunun daýhan birleşigine barsam Awganystanyny gulluk eder 2den 2den badyr ýigitler. Ine ýigitler diýär bu kun siz ata hemmäňiziň ogluňyz gyýdyňyz ýetişdi. Belki aktyklaryňyz hem eýam ýani gulluk ýaşyna ýetişip baran badyr. Ýöne şol döwür biz elimizde ýarag berk saklaman başarýan adamlar watanymyzy, halkymyzy, konstitusiýamyzy goraman başarmadyk. Ine birinji biziň dilimiziň gysga ýeri şodur halkymyzyň öňünde. Inni şol goýberen ýalňyşymyzy düzeltmäň wagty geldi. Men geçen ýyl şu eşe geyip size ýüzlendim. Sonra da 23 fevralda eskerler Türkmenistanyň harby başyna ýüzlendim. Men şuň size ýüzlenýän ýene de gullukdaşlar. Bir ýyl şu mahal gece günni diýen ýalyna çykyş edip internetde bolsun şahs adamlar bilenmi, toporlar bilenmi, telefonu, ýazgydy gidip şahsy duşupdy. Halka düşünürüp otur. Ine bizim ýagdaýymyz, düşen ýagdaýymyz şu, biraz oýanyň adamlar indi herekete geçmeli. Bir ýyl aýtdyk şunu. Indi şu ýylyň ýanwarynyň kesgitleri indi aýgatly herekete geçmeli ýylymyzdy. Şonu hem başladyk. Indi bir aý ýarym geçdi ýanwardan bäri. Bir topar işler edilip otur. Edilmeli işlemi ondan hem kan. Bu zatlar men ekrana aýdyp oturmaýyn. Ýöne bir zat bar. Indi öňüňden çykyşlarymyzda gelinen karar bar ýani halas ediş komitetining adyny elan edildi. Hökümete ultimatum ýa şular ýaly şert goýuldy da. Halkymyz geçen ýylyň fevral aýyndan bäri ýurda girmek hukugundan mahrum edildi. Türkmenistanyň ilatynyň 60 ton gowrak göterimi ýa prosenti ýurdun daşyny
dörlü döwletlerde esasanan Türkiye Respublikasyny ýaşap. Şolary ýöreýte Gurbanyňly ýygyna Türkmenistana salanak. Näme üçin? Gurbanyňla Türkmenistanyň içinde aslyny ilat gerek gel. Şo territoriýa näçe böwşeňlese, näçe boş bolsa, oňa şonça peýdali. Görüp dursunuz özüňiz ýurdun içinde ýaşaýaňyz. Teredin Balkan'dan ev çıkarılıyordu. Yenen bir yerlerde bütün oblast ya vilayet boyunca. Şoları ayırıp yerine ona Orsiyetten Tatarstan'ın nevitçilerini getirdi. Türkmenistan'ı nevitçi kärine eýe bolan adamların nesilinin özü 5 nesil özünü şu nevitçilige bağışladı. Nevit pudoğunu, gaz pudoğunu. Olarda tecrübe yok mu var? Bravo ustanovkan olar işledip bilenak mı? Bilye. Nevit çıkarıp bilenak mı? Gaz çıkarıp bilye. Yönem şu ta Türkmen işlernak ya yol başlaydığını. Sebep oğru hükümet iş başını otur. Olu ediyen oğurluğunu, mesverini, sanını, pulunun hasabını halk bilmediği için şu taydan Türkmenlere ayırıyor. Bir yerden getirip Xitay spesialistlerini işlediği hünermentlerini, yana bir yerden Orsiyetten ya üçüncü bir devletlerden dengizin içinde kimler işlep bilenak, hiç kim uğru yerde yerası baylıklar kazıp çıkarıp otuyorlar. Hani Levap vilayetinin ahli baylık nira gidip otuyor. Marada akılır hani bir Türkmenistan'ın içinde elektrik toğu, pullu da oğanı çıkan toğun nämeden satılyanın belli değil. Muğut gidiyen olmağı mümkün. Şular yal gallası gidip yatıyor. Bu zatları onun hasabat soruyan adamım yok. Şonun için yurt çöküp yine şu dereceye geldi. Şonun için sizin aylığınız yok. Şonun için sizin pensiyanız yok. Şonun için sizin çağırlarınızın iyi yere çörüğü yok. O karı mektebi yok. İyidir o taydı berilen bilim yoktu. Şonun için biz yine ıglan ettik, şu şerti koyduk. Sen hükümet bolyanmalısan may ayına çelli. May ayının 30'una çelli. Şu üstümüzdeki yılın may ayının 30'una çelli. Sana möhlet yollar aç, halk yurdun içine varmalı. Eğer şonu etmese, onunla bizim edecek işimiz var. Näme çare onu vakti gelin aydar. Siz vatandaşlar, kulluk dostlar, men size yüzlen yan gönü, siz şu çareleri katı tayyar olun. Men ozalım aydıptım. Yeni daydiyen. Siz devletin içinde şumal esasi, siyasi güýje öwürülmäge mümkinçiliğiniz bar, ozalım bar, häzirim bar. Şol güýç ortadan gidene. Siz her biriniz öz maşgalaňyzy alaňyzy, özüňiz, doganyňyz, çağalaňyz, ýegelleňiz, olaň çağız inesi alaňyzy pesinden 20-25 adam bolýan. Diňe öz maşgalaňyz. Yaşı yeten, boyu yeten, vatan için durmağı ya vatanı korumağı. Onun o insanı kulluk eden insanını köpersek, biz in pesinden aytmayın diyenini Türkmenistan'ın içinde 500 minden geçiyor. Yarım milyon adam, o insanı kulluk eden, edik gelen eskerler, şolun doğulları, şolun yegerleri, şolun in yakın menniyen karınlaşları, şu grupta oluyor. Seyredin özünüz daş tavırını. Kimde 10-12 adam var bolsa, beýleksinde 30-40 adam vardır maşallah. Umumy orta hasapdan alanda şu bolar, şu san çıkar. Şonuň üçin gaty ullukan ägirt güýç. Bu güýçi nire ullanmaly? Eger hökümet gitjegi üýtgejek ol görnüp dur. Şonuň üçin taýýarlygymyz eýen şu günlerden başlamaly. Haçan bolsa bolar, on maýyň 30 ýaş belki oňa çelli bolar. Ýöne biz şert koyduk. Soňky güni maýyň 30 hökümet üçin. Edijek bolýan zatym, siz şu zatlara şuurlan taýýarlanyp başlamaly. O daşyna bar beýleki internasional eserler bilen size duşmak gerek. Ynam etmeýän bolsaňyz duşma. Men näme üçin aýdym? Hökümet araňyza şular ýaly ýsyrgyp beren içarlar salyp, saljagym görnüp dur. Şu zatdan golaýyna barman gaty ätiýaşly bolun. Diňe öz janyňyzdan ýanadım. Öz oğluňyz, öz gyýdyňyz, öz ýegeniňiz, öz daýyňyz, öz daýdaňyz. Ay gara tapyň şu öz tohumyňyza, öz garyndaşyňyza gany bir. Bir gürmekde oturan adamlar bilen şu gürrüňleri geçirin. Şu gülleri taýýar bolun. Etmeli işimiz, wezipamiz nämeden ibaret? Men ozalam aýdypdym. Ilkinji nowbatda biz gurumaçylykly protesta çykmaly. Sen
obada yaşayan ana Tayhan Birleşen Pravlenesinin öňüne bar. Etrapda yaşayan etrap mesela Pravlenesinin öňüne bar. Velayet mesela yaşayan mı şäherini bar şoňa beýleki şäherden şo tapma. Ol üýüşüp Aşgabat'a gitmeli, hemmemiz Mara barmaly, ya Nebitdaga ýygnanmaly. O zat gerek gel. Her biriňiz öz ýeriňizde. Her biriňiz öz obaňyzda, her biriňiz öz şäheriňizde. Hakimiyeti halkyň için eline geçirmekçi biz. Men aýtdym, halkyň önüne boyun berdim. 3 aýyň dowamında biz saýlaw geçirmeli parlamentde. Şonda deputatlar saýlanyp öz borcuny, hukugyny eýe bolýança täze hökümet saýlanyp öz hukugyny eýe bolýança biz ýurdun iými salalygyny, halkyň rahat durmuşyny üpçün etmeli. Şu üpçün etjekleriniň birisi beýleksem harbalar. Polislere hiç ýyl ýok. Polisler ählisi ilk baştan lüstrasiyadan, barlardan geçmeli olur halkın eleginden. Sonra şolun içinden haýsy arasy bolsa galar, işin dowam eder, galany boş. Emma şu 3 aýlap ýurdun içinde düzgün tertibi berjay etmeli gruppa ya güýç ya topor ya halkyň bir bölegi ol siz bilen harby gullukdaky eskerler. Olaryň siziň öz ogluňyz. Şolar bilen patrulluk etmelimi? İyi misallarlyk saklam gerek bolsa komendantsky wagt girizmeli bar. Eger käbir ýerde hawas dörediljek bolsa, oňa da ymtylan adamlar bolar. Ýurdun için bulaşdyrjak bolarlarym tapylar. Ýöne şolar duran ýerine gömmek üçin, şu ýanganyň uçgyny gömmek üçin hereket etmeli bar. Operatiwny ýagdaýda. Ine men sizi şo zatlary gözökçilik etme, watanyň we halkyň goragyna durmagy taýýarlyga çagyrýan sizi. Indi şoňa siz hemmäňiz öz ýerinizde taýýar bolmaly bolsaňyz watandaşlar. Soň muny görmedim, eşitmedim, bilmedim diýmän. Göreňiz, eşitdiňiz, bileňiz birek-birege ýetirin şu habary. Beýleki şunu dinläp oturan watandaşlar sizden haýyş şu çykyşymy hökmani ýagdaýda Türkmenistana ýaýradyn. TikTok üstü bilenmi, email üstü bilenmi, flashkalan üstü bilenmi, öňkedişiňiz ýaly hökmani ýetirin şunu. Näçe çart diýse goý internet science ekspertler şu zatlaryň üstüne oýlansynlar, otursunlar, pikir etsinler, netije çykarsynlar. Ine men şuurlukça şunu size aýtmakçy bolum, galan zatlaryň soň wagty gelende ýuwaş-ýuwaş düşünşi berer. Bolýa watandaşlar, sağa oturun, gullukdaşlar, size de can sağlyk, uzak ömür, öýüňize saglyk arzu edýän. Saglyk görüşelim.